Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün Isa aleyhisselatü vesselam öz zamanynda bir dagyň ýanyndan geçýär. Ol dag başga daglardan parh etýär. Heore gaty ýyldyrapdyr, gaty owadan nur urýar diýýär. Ve muňa hewas etýär, Allahdan isleýär, Eý bar Hudaýa, maňa ejaza ber, daga-da gudrat ber, meň bilen bir kepleşsin şu dagyň halyndan soraýyn-da diýýär. Allah tebarek we taala Isa pygambere ijaza berýär. Daga-da destur berýär, Meň pygamberim bilen kepleş diýýär. Şonda kepe gelende, dile gelende, Isa pygamber ondan soraýar, Eý dag, sen ne gazap şunjura nurly bolupdyrsyň, ne gazap şunjura owadan bolupdyrsyň, başga daglardan saýlanypdyrsyň diýende, onda meň içimde bir bereket ýatyr, bir abraý ýatyr, şo derek şunjura boldum diýýär. Şonda Isa pygamber ondan isleýär, Eý dag, sen içiňdäkini kökez diýýär. Şonda dag ýarylýar, ýarylanda bir saçy ak, sakgaly ak, garryja bir owadan adam çykýar. Ýagny dagyň owadanlygy şuň bilen owadan bolup duranmyşdyk. Şonda Isa pygamber ondan soraýar, Eý, garry adam, eý, owadan adam, sen kim? Nirden geldiň, haçandan bäri ýatyň diýýär. Onda ol adam şunça jogap berýär, Men Musa pygamberiň ymmatyndan diýýär. Allah tebarek we taaladan diledim, Ýa Reb, meni her ýerde sakla, dagyň arasynda sakla, men ýaşym uzak et, men Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ymmatyndan boljak diýdim diýýär. Allah meni şu dagyň arasyna saldy, şu wagt 600 ýyl boldy ybadat edip ýatyn diýýär. Haçan Muhammet sallallahu aleýhi we sellem geler diýip ýatyn. Öwşäp buşluňyza doganlam, şol adamyň etýän arzuwsy biz. Ymmaty Muhammedi indi dagdan depeden gaçmaly däl, biziň hemmämiz ymmaty Muhammedi, mübärek bolsun hemmämize inşallah. Muňa ulakan iftihar edeli. Ondan soňra Isa pygamber muňa höwes etýär. Allaha ýüzlenýär, Ýa Reb diýýär. Şu dünýede kyýamada çenli diýýär, şu adamdan gowurýan adamyň boljakmy seň ýa Reb, gümänim bolmar diýýär, bu adam her bir kän ybadat edipdir diýýär. Allah tebarek we taala Isa pygambere näme jogap berýär? Ýa Isa, Naam mewjudun, hawa bardyr bir adam, şundan-da gowy boljak. Isa pygamber özi bolarmyka diýip begenýär. Ýa Reb kim ol diýýär. Sen diýdirjek bolýar. Allah tebarek we taala näme diýýär? Men same min ummeti Muhammed sallallahu aleýhi we sellem ýewmen min Rejep fehuwe ekremu aleýye min hada diýýär. Her bir adam ymmaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellemden bolup-da, Erejep aýda birje gün araza tutsa, şu ýatan adamdan meň ýanymda şu hormatlydyr diýýär doganlarym. Geliň doganlarym, iki däne iftihar bar bize. Hem ymmaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, te Musa pygambaryň ymmatyndan biri 600 dagyň aşagynda ýaty, fakat biz ýanak bir atdy ymmat boljak bolup baty. We ikilenjisi geliň bu iftihary, bu izzeti elden bermäliň. Birje gün biz Alla derekli, ybadat derekli biz araza tutaýlyň, şol adamyň sogabyny biziň sogabymyz kän bolýar. Hatda bir ýeňiljek hille bar, eger muny gyn görýän bolsak. Beni Israilde bir heleý barmyşdyr. Gaty takwa heleý. Mydam adaty şu, Erejep aýy gelende günde gije turup 12 ýyllap bir sure Kulhualla okaýarmyşdyr. Günde gije 12 ýyllap sure Yhlas okaýarmyşdyr. Awadan egin maşynlaryny çykaryp, palasdan egin maş geýýärmişdi. Bir gün ölmeli bolýar, meriz bolýar. Meriz bolanda ogluna nesihet etýär, Eý, balam, eý, oglum diýýär, meň bir wesýetim bar, şuny tutarsyň diýýär. Men ölsem diýýär, gitmeli boldum diýýär. Şu egin başym bile palas bilen diýýär, meni jaýlarsyň diýýär. Ol iftihar egin başymy maňa geýdirme diýýär. Baý heleý, ony geýdirme ýöne diýýär. Bi ejesi ölýär, jaýlamaly bolýar. Şon ejesi baý bolansoň ulakan-ulakan baýlar muny teşi jynasyna gelýär. Bi palas belek muny jaýlamaklyga utanyp, ryýa derekli, göz derekli, e ol musahyr egin-başlary bilen jaýlaýar. Agşam ýatýar, ejesini dişinde görýär. Ejesi muňa gazap etýär. Eý, oglum diýýär, men senden narza diýýär, men seni hiç güne geçmerin, näme meň wesýetimi tutmadyň diýýär. Bu adam turýar, serasime, narahat bolýar, näme etjegini bilenok. Baryp ejesiniň gabryny açýar. Görse gabyrda ejesi ýok. Jaýlan ýerinde. Şonda aglamana durýar. Bir ses gelýär. Allah tarapdan. Eý Adam! Aýa sen bilmeýäňmi? Ema alimte, bilmeýäňmi? Bir adam eke Rejep aýy hormatlasa, onki ýollap sure-i Yhlasy gündizdir gijedir okysa, men gabyrda bir özüni goýmaryn tenha gorkuzyp, özüm ýanyna äkiderin diýýär. Men ejeň meň ýanyma gel diýýär. Görüň doganlarym, şaý, pursat elimizde. Gaýrat edeliň, Erejep aýyň nimetinden boş galmajak bolalyň. Mahsusan-da Muhammediň sallallahu aleýhi we sellem ymmaty bolup dus, şu ybadatda biz näçe beraber boljakdyr. Hudaý tebarek we taala hemmämizi. We ähli hanabadamyzy azaby gabyrdan nejat bersin. Allah tebarek we taala biziň eden işlerimizi gabyrlarymyzda ýoldaş aýlandyrsyn. We okaýan Kuranlarymyzy we namazlarymyzy we beýleki hasenatlarymyzy gabyr garaňkylygynyň aýyrýan nur aýlandyrsyn. Uly gaýgymyzy dinimiz aýlandyrsyn. Uly gaýgymyzy dinimiz aýlandyrsyn. Uly gaýgymyzy dinimiz aýlandyrsyn. Eý bar Hudaýa, şu oturan adamlara şu aýyň hormaty derekli, şu günleriň hormaty derekli, öz Resulyň hormaty derekli hemmesiniň günäsini bagyşlap öz jenneti jawidanda jaý berewer. Eý bar Hudaýa, şu oturan doganlama ki hemmämize bile bir malike bize bela bolup geljek bolsa ýa Reb şu maly bermäwer. Eý bar Hudaýa, bir oglan ike bize neňgow ar getirjek bolsa, bir oglan ike Rejebow, Şäbanow, Merediň ybadatyny etmäni şunda fasykçylyk etjek bolsa, ýa Reb şol oglany bize bermäwer. Eý bar Hudaýa, Sen özüň ilmi gaýbyň bile kadyrow nadyrdyrsyň. Biziň şundan şeýläk gezmekligimiz haýyr bolsa bize ömür berewer. Ýa Reb biziň gezmekligimiz dinimize keme kasti getirjek bolsa ýa Reb bizi şu lähzede alawer. Eý bar Hudaýa, şu dünýede musulman doganlarymyzyň hemmesini Resulullahyň ýoluna hedaýat berip, kyýamatdaky gabyrdaky düreweý-düreweý azaplardan nejat berip, ýa Reb, öz huzuryňda kamýap bolup durmaklygyňa towfyk berewer. Inne esdakal kelam kelamullahi taala. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahus samed, lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Allahu ekber. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. We selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.